Türkmenistan'da sentyabr ayı köçe yol hareketine bağışlanýar. Sürücüler artýan paralardan şikayet edýär. Türkmenistan'da sentyabr ayı köçe yol hareketine gödäwçilik aýy diýilip oglan edildi. Bu aýyň dowamyny polisiýanyň yol gödäwçilik guruluklary ýurdun çägindäki magistrallarda, ýollarda, köçelerde we ýoldalarda herekete gödäwçiligi güýçlendirýärler. 1 sentýabrdan başlap aýyň aýagyna çenli polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugynyň işgärleri şäherlerde we owa ýerlerinde gije gündüzläp gödäwçiligi geçýär. İl arasynda sentyabr aýy ýol polisiýasynyň gazanç aýy hökmüne tanalýar diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Bu aýyň dowamyny uly ýerleriniň ta 80% şahsy ulaglaryny minmän bar ýerine köpçüliklerin transport serişdelerinden ýok ýerine taksileriň hyzmatlarynyň peýdalanmagy makul hasaplaýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy ýerli sürüjülere salgylanyp bu ýagdaýyň sebäbini aýyň dowamyny köçelerdäki ýol inspektorlarynyň sanynyň ençeme esde köpelmegi şeýle-de ýol paralarynyň mukdarynyň adatdakylarynyň ençeme esde ýokarlanmagy bilen düşündirdi. Bu aýyň dowamyny köçelerdäki ýol inspektorlarynyň sany öňküsünden tas 10 esse köpelýär. Olaryň alýan parasy hem adatdakysynyň 5 esse töweregi köpelýär diýip bir sürüji Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Vilayatlaryň ençeme ýaşaýjylarynyň Azatlygyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä bu aýyň dowamyny putulandyrylýan gödäwçilik çäreleriniň ýol hadisalarynyň azalmagyna täsir etmeýär. Bu aýy adamlar köplen şahsy ulaglaryny ulanmagan soň döwletiň gaznasy benzinden gelmeli adatdaky girdejisinden ät galýar diýip habarçy Daşowuzly bir ýanygyny guýjy stansiýasynyň işgäriniň sözlerini getirdi. Türkmenistanyň köçe ýol hereketiniň düzgünlerine ýa-da saglyk aýyna bagışlanýan aýlar her ýyl diýen ýaly gaýtalanyp durýar. Köçe ýol hereketiniň düzgünlerine bagışlanýan aýlaryň dowamyny ýol hereketine gödäwçilik putulandyrylýan bolsa, saglyga bagışlanýan aýlarda ençeme döwlet edaralarynyň ähli işgärlerine şol sanly mektepleriň muallimlerine, hastahanalaryň işgärlerine köpçülikleýin beden teri we maşglar etdirilýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi köçe ýol hadisalary bilen bagly statistika maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Ýurdun köpçülikleýin media serişdelerine köçe ýol hilakçylikleri barada video reportajlar ýa-da umuman beýleki maglumatlar goýup berilmeýär. Oňa derek ýurdun hökümetçi saýtlary garaşsyz çeşmelerden ähildir bir ýol hadisasy barada maglumat peýda bolsa, destine polisiýa urluklarynyň diýilýän adamlara salgylanyp onu ret edýärler. Meselem aprel aýynyň ortalaryny Gökdere jülgetine barýan ýolda bolan awtobus hilakçyligini hökümetçi bir sayt ýol gödäwçilik edarasynyň işgärine salgylanyp inkar etdi. Şeýle-de 1 sentýabrda garaşsyz çeşmelerde şol sanly Azatlykda ýetirilen Türkmenabatdaky paýtaçylaryň awtobus hilakçyligi baradaky maglumatlary ertesi güni şol bir sayt Içeri işler ministrliginden diýilýän bir adama salgylanyp derhal ret etdi. 3 sentýabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasine çykyş eden Içeri işler ministrliginiň işgärleri ýaýlyma berilen çykyşlaryna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk köçe ýol hereketine bagışlanan çäreleriň döwlet adam üçin ýen ýörelgeden ugur alýanlygyny aýtdylar.